2008-nji ýylyň awgustunda Rus tanklary tümlüň içinde Goňşy Gürjistanyň territoriýasyna girdiler. Pekiniň muňa ilkinji reaksiýasy atudylykly Mundan soň Hytai lideri Hu Jintawonyň Moskwanyň hüjümini Pekindäki Tomsk Olimpiýa oýunlarynyň açylyş tabarasyna gabat getirmegine nägilelik bildirendig barada maglumatlar peýda boldy. Munun bilen baglalykda Xitay hatda Russiýanyň durly halkary guramalarynda Soltan de Merkezi Aziýa Gürcistan'ın arsa basladın ursunu kanunlaştırmak uğrundaki diplomatik finansiklarının önünü almak boyunca tağalla etdi. Indi 2020 yılın fevraline geltek, onda Xtay Rusya katnasiklarının düğüvünden baskı uğru boyunca özgürlendigini finlamak koyar. Bu iki devletin dünyanın global kurulusunu teadidin yazmak boyunca barha artyan pikir umumulukları, seyle de halkara arayana da birlesen statlara durmak boyunca, öz ara paylaşan ımtılmaları ünsmerkizine çıkıp basladı. Suýulyň başynda Russiýanyň Nowy Taýkyda güjüme geçip biljekdigi barada habar haýtan howatirlenmeler ýene de Hytaýda geçmeli Olimpiýa oýunlaryna gabat geldi. Sol purta Rus prezidenti Vladimir Putin Pekinni tapar edip özüniň Hytaýly kärdesi Xi Jinping bilen duşuşdy. Sonda iki lider öz ýurtlarynyň arasynda çäkli strategik hyzmatdaşlygyň başlanýandygyny eglan etdiler. Iki ýurdun gatnaşyklarynyň bu iki senäniň arasyndaky 14 ýylyň içinde neniňse özgörendigini 4-nji fevralda Olimpi oýunlarynyň öňüsi ýerisinde iki liderin gol goýan 5300 sözden ibaret bilelikdäki beýanatyny belläp geçmek bolar. Bu dokument tiýatry, ykdytady we harby hyzmatdaşlygy mundan beýläkde üstürmek üçin ýetgiçlikleri kesgitledi. Şeýle de gunwatara garşy umumy pozisiýalary nykdydy. Emma täze iglan edilen çäkli hyzmatdaşlyk ýakyn wagtda iş ýüzünde barlygdan geçmeli bolar. 24-nji fevralda rus tanklary ýene-de Ozolqy Sowet Gumşusynyň topraklaryna girdiler. Bu gezek Moskwanyň hereketleri Ýewropada 2-nji jahan urşundan soňky iň uly töwesi döretdi. Gürcistandaky ýagdaýlardan tapawutlukda Putiniň Ukraina hüjümi netijesinde Russiýa garşy berk ykdytady we fiýaty sanksiýalar girdildi. Günwatar ýaraglary bilen ýaraglanan Ukrain güýçleri hem Russiýanyň goşununy ýygy testirmek wasardy. Şeýle-de Kremliň urus planlaryny pozup, olary utançly ýygy gaýtmalara duýçar etdi. Sundan wäri Pekin Moskwa bilen baglalykda tağı sıqtyz ugry yürütdi. Xitay bir tarapdan Gunwatarın Russiya garşy girden sanktsiýalaryny tanqidlap, Kremliň Russ baýatyndaky beýanatlaryna meçew berdi. Beýlik tarapdan diplomatik ugry boýunça Putinden daslaşmagy tinsdi. Käwagt bolsa basbaly jyrkly hüjümi günümel tanqidlady. Bu ýyl Xitay Russiýa gatnaşyklary baýatyndaky köp saklamalary we umytlary puzda çykaryp, köp hiýaletleri aýany delmolsa 2023-nji ýyl bu iki yurdun qatnaşıklarını nenengse özgürdip biler. Russiýanyň harby ukypsyzlygy azda kände onuň ýagdaýyny gowşatdy. Emma Xitai onda da Russiýanyň strategik hyzmatdaşy bolup durýar diýip, Sowus Uniwersitetiniň Londonyň Xitai un Institutynyň direktori Steve Tsang adat graduatynyň gurrun berdi. Russiýa özüni hat gowşap edip görkezdi. Pekin Birleşen Ştatlary özüniň strategik bäti sukmundy garamagyny dowam etdirýär. Sol sebäple ol Russiýany öz tarapynda görmek isleýär diýip bilermen belledi. Russiýanyň Ukraina hüjümi onuň hem ýurdum içindäki hem de daşyndaky bar bolan köp sany meselelerini äsgär etdi. Xitaýly strategiýalar Moskwanyň Pekine bolan garaşlylygynyň artmagyny özüne bähwitli hasaplaýarlar. Sebäbi Pekiniň Birleşen Ştatlar bilen global bäsleşligi bar hat çuňnuşýar. Häzirki gatnaşyklara Si üçin hakyky bähwit we bayrak hukmunda garalýar. ursun netijesi boyunca Rusya tapdan düstödü, bu qatnaşıq duvam edir deyip, German Marshall Fondunun yukarı derecili ılma isgari, seyledi, çak yok, Qtayın Gunmatar bilen ursunun içerki hekayeti adlı kitabın aftarı, Andrew Small Azatik radiosuna gurrun verdi. Bilermenler ursun pikini alada goyandig ne belli yerler. Kabir pursatlarda Qtay ritmiyleri, özlerinin nagililiklerini hem açik beyan ettiler. Mysal üçin <muchin> noyabrda Indoneziýada geçen G20 sammitiniň dowamynda Hytaý Moskwanyň çuzuşy täwirli global tiýatrda ve ykdyýatda dörän ýygy gaýtmalar barydaky beýany töwüldi. Emma Urus Russiýanyň Hytaýa bolan hem tiýatry hem de ykdyýatda garaşlylygyny hatym artdyrdy. Şol bir wagtda Putiniň Birleşen Ştatlar açyk garşy çykmak islegi halkara arenada täsirini artdyrmak isleýän Pekiniň gownundan turýar. Rusya qovşatı da bu бар bar olan mümkinçiliklerinin arasındakı in qovu variant bolmağında qalyar. Xtusan da onun harabay ıqtı taadi ve siyasi əkmeti nazarda tutulandı, deyip Smol velledi. Si üçün strategiki meydan ütkövsüzdür. Pekin qarşı durmaq dövrünü qarşıyar ve onun izi tesmək meyli yok deyip bilirmen sözünü oştu. Smolun pikritçi bu xizmatdaşlığı qurmaq xtayli siyasatçıların uzaq vaxtlıq halkary guramalarynda sol sanda de Pekin bilen Moskwanyň bähwitleri birek bireg bilen utgaşýar. Emma ular gatnaşyklaryny hinizem ýa-da hem Russiýa ynamsyzlyk bilen çemelesýär. Köp ýyldan bäri Moskwa Hytaý firmaýçylaryny öz bazarlaryna göýbermän gelýärdi. Sol bir wagtda Russiýa Hytaýyň energiýa howpsuzlygynyň has artmagyndan howa teredip, gazgeçirji ýa-da laşyklaryny kemsirä taplyk bilen çemelesýärdi. Mundan basdy Moskwa hakyky howa hujumundan gorunus S-400 ulgamy, seilada suw otuzwaz qismly, xarwi uchurulary ala dowryp we iqtisamy yaraglary bermekten saglanardy. Rus resmiiler bunu hakykylaryn iqtisamy yaraglaryny önümçiligini özleşdirmek ähtimallikleri bilen baglysstyr emma bu ýagdaýlaryň aglaby Rusiyaning 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim yarımadasyny zor bilen basyp soň

Seli de Maskwa Pekinning howandarligidagi usoq va yo'l infrastruktura ta'sirlama tavrutdagi tamilyasisini o'tkizdi. Mundan Kremil bu tavlamaning o'z ta'sirining kuchli sabiti bo'lan, markaziy azan ustundan ketganligi sababli uni ken o'nglamandi. Smol Rusiyaning boshidan ursuning Xitoy Tayvan bo'yidagi o'ngsurmullarni kim ta'sir etirib keljakligini chaqlayar. Pekin o'z öz o'zini dolondirgan Tayvanini o'zining bir ta'siri hukminde hafsiyatlendirar. Bu olara oylansıqtı dedilen hereketin neticelerinin ne derecede ağır vorp bilcaktigini gorkızdı dip, smol nıqtı dey. Tazi yila nazar aylanımızda merkezi soroq, Xtayin Rusya bilen qatnasıqlarını ne hili yolu qoycaktigı bilen bağlı bolib dur. Bilermenler Pekin'in Moskva bilen hizmatlaslığında nüz uğurmacaktigini belletelerde, Xtayin Rusya hüdüret bilcak, siyasi ve iktisadi mümkünçiliklerinin hem tükünüksiz dəldigini ünsi çekiyarlar. Xitayın sözdü Rusiyanı bir qoldumogını dovam ittirəkdiginni mingzə yerr. Ema iş yüzündə xarvi və iqtisadi himayət xat az gerimdi üçün edilib bilinər deyib, strategiki və xalqara ilimlər mərkəzinin ilmi işgəri, şeyli də diktatorları yenmək, тавын kitabın Чарльз Charles Dunst bellədi. Birləşən statır əgər də Xitay Rusiya xarvi və iqtisadi himayət hüdürləsə, onda Pekinin qarşı sanksiyaların girdilcəkdiginni qayta-qayta duydurdu. Häzirki <hazadar> öçtarajyty çaikanyň ýan hytaý muny isleme ýardyp ol süzün ögüsdi. Bu sebäp bilen hytaý çançylardan gaçydurmagy üçin Russiýanyň energetik resurslaryny arzan bahadan satyn almakny, şeýle hem maliýe operasiýalaryny rublda ýa-da özüniň milli pul birliginde amala getmegini dowam etdirp biler. Bu ağırlykda Russiýanyň köp regiýony, göniş hytaý bilen söwdagat nusgalarynda täze rekordlary Bu garaşly ýagdaýyň geljekde hatm artjakdygyny çaklap bolýar. Xitaiň ýakyn wagtda Moskwanyň möhüm maliýe goldawçysy boljakdygyny aýdyp bolmaýar diýip, ekonomist Intelligence ulmarlyk merkeziniň global çaqlama we howpsuzlyk direktory Agat Dimaris aýtdy. Russiýa Xitaiä energiýa eksportyny artdyrmak üçin elinden baryny etmäge tinensär diýip ol adat cradyň gürrüň berdi. Bu näbütçäniň kyn bolman bilär. Emma Rusya da krizimin itaatı diyre bolan gazı bilen bağlılıkta mesele dörer. Rusya'nın ähli gaz geçirdiler diyen ýaly Ýewropa ugruna niýetlenendir. Täzelerini gurmak köp çykdy. Täze döwrüp teknologiýalary we wagt talap eder dip ol süzüne goşdy. Xitai Rusya Amerikanyň berk sanksiýalarından tobu geçmek üçin himayet edip etmejekdigi hem aýdyň däl. Pekin geçmişde Iranyaly hyzmatdaşlaryna halkara sanksiýalaryny gowşutmak boýunça himayet beripdi. Emma Dimara isim sözlerine ura, Xtayin bu dövrde öz diyenini geçirecek bolup, Eyrana xas berk basış edeni üçün, Tehran bilen qatnasklarını kim yaramazlaştırıptır. Pekinin bu tecrübesinin neticesinde Rusi bavutunda xas den ağrımlı tiyasda alıp barcaktağı çaklanılyar. Xtay bir taraptan öz energiya ve mali bəkvitlerini ilerletse, belik taraptan Rusi öz burçunda saklamağı sinin Xitay qiyin yağdayı düşen we pursuzlukdan kösenýän Russiýadan özü üçin egilsikleri gazanyp biljekdigini bilýär diýip Demarais aýtdy. Şol bir wagtda Xitay firmalary sanksiýalardan howa teredip Russiýa bilen iş başlatmaga kän islegli däl. Xitay firmalary bu töwekkelçiligi almak islemeýärler. Bu gatnaşyklaryň diňe agrymsyz boljakdygyny, seýli de Xitaiň has uly artykmaslygy iýe boljakdygyny aňladyr ol sözüne goşdy. German Marshall Fondynyň ilmi işgary smolung sözlerini 2023-nji ýylda Xitai strategiýalary Moskwany özüne golaý taklap, sol bir wagtda da Günwatar bilen gatnaşyklaryny häzirki derejede galdyrmak urunda tagallaýderler. Olar Russiýanyň tiýle hormat isleýändigini bilýärler. Egerde olar muny amal etseler, bu Pekin üçin ardan tuda bolor diýip smolnykdy. Egerde olar Russiýa özüne diň bir hukmunda çemelestirler, belki olar aslında beýle pikir kim edýän däldirler. Bu Xitai üçin bäkwitleri getirer. Bu hem sinin gurrungi gidiyan gatnasıkları çemelesisinin barxabat alyan bölüğüdür, deyip bilirmen sözünü